ejemleri haçan ikkes. Ejemlerden emma. Ertir toy ahiryn. Zeynep. Toyuňy tormady. Hukman planing plan toy diýip şondan ejemlere gitmek. Bar gitgen yerime ejemleňi. Ondanam kesjek bolýarmy? Bar gurrugam şonu da. Fonkede ejemlere toy diýip gideniňe bir hepde bolanok. Maňa azgyrlyk gürleme. Men seň hyzmatkäriň ýa işkäriň däl. Alyp gitmeseň alyp gitmän geç. Bir gitsem gelermikem? Gel oğlum. Otur. Pikirlen. Ahara uyup belli bir netije gelme. Selviyetle kovma. Birinci yılda tanıdır bana. İkinci yılda kovşu oyunu.